bodollan gelýän nakal. İl bolmak, bir agda bakmak, agda bir bolmakdyr. Türkmen halkynyň edep ikramynyň sakaty her wagan, her öýüň ýaşulsy. Ýöne bagşam öz ýylini agdyna bakdyryp, öz sözüni dinletdirip bilipdir. Muň üçin şükür bagşyny, al bagşyny, saky bagşyny ýadyna salmak ýeterli. Biziň bugünkü söhbetine etjek bagşyny da Gurban Mehmet Karajaýewdir. Düşmanları dil verdim. Barmak pavedim yalı beni söylen yâre. Ye nazim kıkadan toldun hay hay hay. Unalim kıkadan toldun gel çesmine dürtündü. Elinle yürek bağım sen önü tartındı. Kan öydü yürek bağrını gel ovtını yırtındı. Yar yadi kuğrun doğu yağmur yanıp yırtın doğu. Barmak hayırın yalı gölgeni söylen yalı. Ha ha hi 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 hi. Hay hay hay. Heyvan senin yâli. Barmak hayırın yalı özgeni söylen yalı. Bigane bolhon yâre. Gurban Mehmet Karajaýewiň her wagt radioda eşitirilýän iki aýdymlaryny dinläp,
Öz ýanyndan aýdym sasyny otumuza ýene de bir zehinli bagşyň goşulanlygyna begenipdik. Her gülüň bir ýyty bar diýleni. Her bagşy öz sarpa oýun ýolundan saýlynt gaýrymlary ýerine ýetirýär. Hersiniň bir özi bolşullagy, ýerine ýetirip biljek usatlygy bar. Olary dinlemek Kezijik Gurban Mämmed üçin tükeniksiz lezzetdi. Ol aýdym sada şagylykdan näse ýerlik bilen kulak goýup, bagşylyk mekdebine berilýän şu gymmatly sapaklary kalbyndan müdüýmelik özleşdirmäge çalışýardy. Oğlunun kızıcıkliginden aydym sady höwesiniň bardygyny aňan Karajaga oňa dutar alyp berýär. Aydym sadan az kem başlyk ýan Şahannar ýaşly ilki wadalar ýaşyzy Gurban Mämmede ýeňiljek saatlaň ýek ýarymyna çalyp aydyma gelip görkezýär. Ýetide hin oğlanyny kakasynyň çalyp görkezeni her bir saatyny çalyp ýatda saklady. Köp gaýtalatmady. Taşalmagy öz başda öwrenip biren ihlasly ýetginjek, dutaryň aptalyndan hinglenmäni aýratyn halardy. Ejanyň bir mahalyna çenli bagşylan aýdymlary ýazylan ses ýazgalaryny öwran dinläp, her iňip çykyşlary, öwrümleri gaýtalap ýerine ýetirerdi. Ine ol şeýdip, täze öwrenýän aýdymlaryny kemsiz bişirerdi. Gurban Mämmed ilki buğday, gopuzlygyz, muallymgyz, altyň bir we ýene de bir näçe aýdymlar öwrenmek bilen özün bendiden çalışyrmdy nepis sunutynyň belent başyna hopbotly hem sarkannakly ýol bilen dyrmyş başlady. To mektepde okuyan döwründe seper höwçüňler gurunyna gatnaşyp, okuwçy ýollaşlarynyň öňünde, ýolbaşlarynyň öňünde dost ýarlarynyň arasynda ilkinji çykyşlar bilen aýdym aýdypdy. Men Balkan vilayetinin Gylgabat etrafının ýaşaýjysy, hormatly din çalışda Tungat işgäri Anyraz Banu Muhammed. Gurban Mämmed Karajaýew bilen men 1965-nji ýyllarda tanışdyk, gatnaşyp uğradyk. Men şo wagtlar etraf medeniýet öýüne dutarçylaryň gurnagy işleýärdi, şoňa gatnap başlapdym. Şo döwürlerde Gurban Mämmed bilen gabatlaşyp, onuň bilen bile aýdym saz edip başladyk. Gurban Mämmed bagşy ol öz aýdýan aýdymlaryny şeýle ustatlyk bilen ýerine ýetiren bagşydy. Esasanam onuň ýykyn edýän ýollary, zamany ýol bilen ahal ýoly, Halipa Sakanyň ýollaryna beter gyzyklanma bilen başlaýardy, öwrenýärdi. Şo döwürlerde biz Gurban Mämmed bilen Sakanyň aýdymlaryny radiolarda dinläp zat edip, şonu ýazyp alyp öwrenjek bolup kän zähmet çekipdik. Biz bu tarsylar Guranyny gatnap berkek, halifamyz Döwlet Işanlyýew halipaçylyk edýärdi. İlkinji halifalarymyzyň biri Döwlet Agady. Gurban Mämmed haýsy aýdym bolanlarda şol aýdymy öwrenjek bolanny şol ustatlaryň aýdşýalyk edip ýerine ýetirmek üçin kän azaplar çekdi. Şo azaplaryň yerine de düşdü. Anna berdi attan Türkmenistanyň halk artisti, konsert bermäne gelenler öýümizde bize mihmançylykda bolupdy. Şo wagtlar biz Gurban Mämmed bilen bir aýdymyň üstünde işläp otyrdyk. Ondan gelen mihmanlary biz delil ýetirämälip, başga jaýa geçip aýdymyzy öwrenmäne dowam etdiremizde. Şonu Anna berdi kapyny yapmaň, bizim ol aýdymlary dinläle diýip, şonu Gurban Mämmedi aýdymlaryny dinlemäni höwes etdi-de.
Aklımda alma yarın arın Bildirmesine bargatında yerlere Yok kâdaşımla merekeleri yüzürdüm Kâtilleste aklıya kurşunla sazırdım Ayağımda ferdukhaneyi bazırdım Bir vakitlerin üstünde Ceyle yolları Ödeti Ödeti zeybilleri Ha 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 Yar gelir veyleli umman yavını Yummasın verir vay olmalı vay dilini Amen motadım Zaten motadım bana geran çivini Ölsen arda Bivileni bırakını patani Yine kâp kelama Mehtadidir o hüdâre ismini Yoksa meşâ Ödeti ya Söyleyeyim nedeni Ha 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 Mehtadidir okuyup yâre ismini tutalım Yolun eşer Ben Balkan vilayetinin Qazarat esrafının yaşayıcısı Bayerli Mehmedov. Ben Kur'an Mehmet Bağışı'nı 1969 yıldan beri sanıyorum. Sonun beri Kur'an Mehmet bilen köp aydınları, sahirleri, toylarda, devlet şehirlerinde halka hedil verdim. Ben köp halifelerine adanlarlık ettim. Türkmenistan'ın halk artisti Orhan Nefes Devlet Nazarov, Aman Oğuzudov, Asıl Kurbanov, halk artisti Türkmenistan'ın Nurverdi Gulf yani ulu halifelerine de sadanlar etmek bana meser etti. Kur'an Mehmet Bağışı diysen talapkardı. Yanına saat çalanda şu yerine etiren aydımları ayhofer şu halifelerin çalışan çal. Şu kaytalap son dolu özleştirmeden kanaatlarına. Halifelerin hemmeden talapkar oluyor. Yani Kur'an Mehmet şeyle inşeden köp kaytalap sonu kemin oymanı yerine etirer de aydımları. Sakağa ağzına yökönüp de edil özleyen aydımları oğul büyüke, akıllım aralım yani saçın solar yani belint aydımları köp kaytalap da sonu özleştirip ay şu halifeli beyle çalıya, sen beyle çalıyan deyip de son çekeleşip sol aydın dolu yerine yetirerdik daha. Damara yolunu namaydardı Kur'an'da. Halifalığa yeten adam, ustaz taşı olup yetişti. Kör ata, solaydım aydarına sonra kaytarılmazlık derecede yerine getirdi. Ataoğlu halifan, görkemez bilen, solun
kaptalına salmağı bilen Akras Halife Asavliyev yani ustaatlara saldırıp da solaydım köp qaytalap yesen qoğu yerine esiriptir. Şu adam sonra şahitler qaytalap aytya ediliyor halife ölçü olmaya da öyle birinci aydan halife üç köşk oluyor esası üzünü oluyor da ol aydının. Her hatiminde canı döktüm Döktüm Hazretay canı devrir Seninkini kalanatın endirgam uyguluyor Endirgam uyguluyor Mezun kimin azam bulsam bir perinin kadrına bilsem Leyli kimin şunlardan sen ey çıktın sen Ey gevrekliğin ey girdim bağa Bil kimi tensuda kovan sen bilden bilden Sadenin güzel uyan yemedi Hiçbir nefesin yanmadı Vamık bilay ve drakini ey bağda düşten yoluyor Devler yine zon devler Kontum gülen güleyon devler Vamık bilay ve drakini ey bağda düşten yoluyor Rowan Mehmet 5-nji sınıfda okuýaka Garajaga ýany bilen ony çöle äkider eken. Şo wagtlar kara kölçül gowa saçylypdyr. Çöl, bakýanym goýun. Ondan hukman goýu gerek. Goýu gazmaly bolanda da, kakasyna ýannap çapyşmaly bolanda da, Gurban Mehmet çetde galmaly. Gejelerini goşda aýdym dinlenerdi, saat çalynardy. Gurban Mehmet'in kakası Karajaga da aydym sazdan daşda däldi. Märeke güýmäp bilmese de dinlenmesi bardy. Şoň üçinem oğlu Gurban Mehmet'e köplönç aydym aýtdyrardy.
Geyiptir, geyiniptir, geynoptir, geyiniptir, geyiniptir, geyiniptir. Dilber ve şamar kedim arkamını giyiptir. Gel kayıp gidelim bana. Yar dolun bak filandı dağa ha ha ha. Hemran canın almanı yardımını ha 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 Geyiniptir, geyiniptir, geyniptir, geyiniptir, geyiniptir, geyiniptir. Hemran canın almanı yar karmadı. Hemranım canın almanı bar karmadı. Geyiniptir. Qurban Mehmet şu ýyllar etrap peýosçuňlarynyň gözden geçirilişine gatnaşyp, talapkär tomaşaçylygyň göwnüne awlap bildi. Şeýlelik bilen ol köpçüligiň öňüne çykdy. Ýaş dehinli bagş hökmünde ýylyň diline düşdi. Qurban Mehmet saha halifa ökünli. Elbetde, bir ýeňil zat däl. Emma ol höttüsinden gelmegi başardy. Şekuli, doğru sesli Qurban Mehmet, has çalışarımlı aydımlaram, ustaatlarça yerine yetirip, dörüdücülüklü öykünmegi başarıya. On yakımlı, hoş ovazını dinleyenler, Qurban Mehmet'in aydym sazy yerine yetiricilik ustaatlygynyň kim-kimden taplanıp barýanlygyna göz ýetirýärler. On barha kämilleşýän zehin ihlasına köpler sarpa oýýarlar. Qur'an Mehmet Başynyň şähertlerinden Hojagylyk Aýlypy görkezmek bolar. Hojagylyk Aýlypy Qur'an Mehmet'in köp aýdymlaryny diňläp, alyp görjek saçyň bilen aýdymy ustaatlar şeýerine ýetirmän başardy. Amman Qur'an Mehmet Karajaýewiň öwrenen aýdymlary şolar. Damanan samynymyz bardy. Şoňa da köp başaramyz gatnaşdy. Bayram Durdy Garaýew, Ata Gurbanow, Qur'an Mehmet Karajaýew, Nur Mehmet Pirmämez, şular ýaly ustadlar gatnaşyp Damanan ansamblny köp ýyllaryň dowamynda biz telewizionyada çykyş etdik. Şonda halifa Qur'an Mehmet Karajaýew aramyzda diýär. Qur'an Mehmet Başy sahan aýtýan aýdymlaryny diňläp alyp görsek ogul weke diýen şekil aýdym. Şunu ýerine ýetirişini halk Katı o golladı. Asıl yana sahagan özlüydürýär-de. Qurban Mehmet Başy ýaş wagtlary aşawada baranlar şu radio ertesine ýazg etmek eseretdir. Şonda Türkmenistanyň ustad sazanlasy şahr täsbäbi ýa-da sawarlar etdi. Bu wagtym o ýaşydyr. Şonda bu tary ýani çalarak öwreni uran oğlun ýaş wagtyda oňa şaraga muňa diýipdir, "Ne şeýle kak, eýle kakarlady bu tary elde beripdi, ýurtdaşy gat berip ol ustaatlyk arasynda da bolun. Aňalda ýagmy Nurweliýew, Atawliýew ýani ustaatlar
Şolardan halifeleri zegiläpdi, baslada alan bağışı. Yeni halimin ettin neymet tanrı ulvika ve min sedadatın men divana ulvika. Adım meylan seni beygana ulvika. Durgan olu bir yatın devrana ulvika. Yağıylar yanında yelkenedin ayetten eydi gana teredi puttun el bayetten. Yorulu şeker yatı ve gaynından zayetten geçirmeyin duşundan devranı kovul vika. Çok ödenti malettir hüdür yanamı. Tasar vere bildi fil kolay vatın aramı. Yetin kuterin belanı sana batın selamı da. Yetin kuştuklarını sok devranı kovul vika. Yeğerlik bir kavşattır bugün vavtın ayalmaday. Yaşatmış sarıya çeken elle yığıl dayanmaz. Yeteler ve planım biten hiç kim sana vayın olmadan. Kedidedir var bortel puşmanı oğul bika. Kemine bir kar portel puşmana. Ya oğlu bir kay. Ya kemine bir kar portel puşmana. Oğlu bir kay. Ha. Ha. Yak kemiğine bir kar kortun pişmana. Oğlu bir kay. Ha. Qurban Mehmet başı Masumul Fırağı'nın sözlerine de köp aydınlar yerine yetirirdi.
Sebäp diýende ol halifalary deňlep, şol halifalar ýerine ýetirýäni haýsaýdym bolsa kemir goýman aýtman başarykda. Türkmen halkynyň milli lideri Garhman arkadağımıza, arkadağlı serdarımıza köp sağ olsun aýtýar. Goý ola ýaşy diýil bolsun, zallara sağ olsun, alyp barýan ulu tutun diýişler urap ajalsyn. Beni geriye doğru vardım aydan titrerek. Ey yar benim bir yardım niyetine aşık aramadı. Ağzından fadilerce kumuşu giyen bitlere yani senin canı tavsırım sorun kaydım ölmüdür. Yeni kâru öterdim zaman yalim tutur Hacemane yaşım ben vay bol yanımdan nefer Ey yâr ne gelin doldurdu kulharda Boldurdular sana ne gelin kıyıdan adım Gitmenin adım Mülhünüm adım Kafadan montörlü vadalaştım gelmen Yılgırsın amayın ben aklını maralimi Lep durdu başistiyen Karıvızı gelin ban Adara sakapina laptırı kolu Ey yar bağları çıkanla birce vurdum Yüzünü yılgırsın ben öldüm aklını maralım Benim maralım, vücudum maralım. Ey kudursun aman, aylan.
Men Balkan vilayetinin Kırlarot etrafının yaşayıcısı Bayram Murat Recep. Özüm Sungot işgari. Men Qurban Mehmet bağışı bilen köp yıllar hemdem boldum, toylara katnaştık. Qurban Mehmet Karacayev Devlet İşanğuliev dip halifa katnayan eken. Annoraz, Anno Muhammed, Qurban Mehmet Karacayev bular bilen koşuluşup 66. yılda bile Devlet İşanğuliev'e katnadık. Dutarı öğrenmekten. Qurban Mehmet bilen köp yıllarda bir ansambılı işledik. Balkan vilayetinde Türkmenistan'ın köp yerlerine bile çıkış ettik. 50 halife hazretlerin yoğurunu özü hüvvet etmiş, onu özü gayvali olur. O şeyle bir riyatlardı. Onun dinleyen adamlarım kevr aydımlarını Sakı Jepbar'ın ağın öday derdiler. Sakı Jepbar'ım iyi vaatlardan kızlar vaatda işlep, sonku yıllarda men 65. yıllarda da dinledim Sakı Jepbar'ı. Yağmur Nurvelliyev men halifam kaptanına sağdan narlık etti. Son yeni bir toyda Yağmur Nurvelliyev bilen Atavliyev sağdan narlık etti Takağa. Yaşlıktan kakazı onu şu bahşet tayinlama hüvveti vardı. Qurban Mehmet'in öz hüvvetim vardı. Men onun özüm Göktepe mukam dip sade öğrendim. Ol Atağutlu Muradov'a katnap nelerin oyunun öğrendim diye. Özüm böylecik öğreniyor. Özü şonu kengede kaytalaya. O nota oyuncu işlerini akta. Kadim bağış sadanlar ya, mıllağa, pırlağa ya, kulak bilen eşitip görüyor öğreniyor. İhlas edip öğreniyor. Birimizden öğrenirdik. Menem onun öğreniyor, onun menden öğreniyor. Men halifam Qurban Mehmet Karacayev'den öğrenen sağlığım buyurun ya, Göktepe mukamı çalıp vereyim.
Men halifam Sakıcep barf diýerdi. Oraz geldi ýaz, meni garaýp düwürdeşirä boldy. Gurban Mämmedi dinlerler edil agyn öýday diýerdiler. Tagaga diýilen ol bir ägirt da. Hormatly prezidentimiz sulhat işgärlerimize gaty uly baha berýär, olary hormat etýär. Hormatly arkadagly serdarymyza köp sag bolsun aýtýar. Watanymyzyň milli lideri, hormatly arkadagly serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun. Jallar sag bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, agzy bir bolsun halkymyz. Bir gün tutulýan uly toýlaň birine Sahy Halipa aýdym aýdýady. Toý esi Sakıjep barfyň golaýyna süýşüp, oňa nämedir bir zatlar pişirdi. Sahaga makullygy başatdy. Ara salym düşünne bolsa, Halipa bagşy oturan märaka aýdylmy. Adamlar bir sellem gelegi ýaşlara beräýsek nädiýä? Soňky wagtlarda toý märekede ady tanaly uran ýaş ýigit Gurban Mämmed şu ýerde oturanmyş. Hani gelin şonu bir sellem dinläliň. Hani ol ya geç şakaly. Gel şu ýerik. Hani otur. Gurban Mämmed bular ýaly ýerde beýle hormat sylaga anama düýpden garaşmaýardy. Ol ýaýdanmy, şekinni. Ýöne köpçüligiň bolla-bollyp gollamaklary oňa hemaýat boldy. Oturan märakaň arasyndan kelte boýly, şepkije ýaýdana ýerinden galdy. Döwletmurat Berdiýew taw bilen orta çykdy. Allah şahlam. Orta çıkman ha başardım öyle. Sonra hir orkan. Hey, bağışa sağlandalan bulur yal üyüşme önüne. Esasanam, sahi yal ägirt halipaň bar yerine adım tutulup, orta çağırlarsın öydüp, hey yassın tursan pikir edip midin. Hay, Gurban Mämmed. Ýumşakal bolman sagaman gelegi soway samaha. Dip Gurban Mämmed howsala düşüp içini ýepledi oturuşyna. Dowtar ýapyllykdan kakawrady.
mendan Weldan Men Balkın vilayetinin Kızılırbat etrafını yaşayıcısı Nur Mehmet Pir Mehmet. Men özüm asıl kärim Moğolum. 55 yıl Moğolumçuluk ettim. Öyle kaptanlar, bağışçılar bilen, durlu adamlar bilen, durlu bağış sağdanalar bilen köp tirkeştik, köp barış geliş ettik. Kızılırbat etrafında yaşayan Kur'an-ı Ahmet sunluğutu şeyli berilen adam, şeyli bir hüvüsçen adamdı. Ol aydım sağdı, Fakı Ceppar bağ döwürüni aytdy. Fakı Cepparam onu dinläp görüpdi. Şebe onun ses meňdeşligi beýik bagışyp Fakı Cepparın aýdymlary boýunça şonuň hörpü boýunça aýtmany öwren. Fakı Cepparın ähli aýdymlaryny başdan aýak dinlerdi. Bir gün näl, iki gün näl, bir aýda, iki aýda elmidama. Onu ýeke-ýekeden şo özüniň ýüregine has sinen aýdymlary ýanyndan gyýryp, şo magnitofon aýyp dursa, şo beýik bagışynyň ýanyndan gyýryp şeýdip ähli aýdymlary dol diýen ýani öýleşdirdi. Köp aýtmany başardy. Kur'an-ı Ahmet bilen men 15 ýyldan gowrak ýany bile toýa giderek saşalardım, aýdym aýdardy. Köpçülükde toýda kim çağırdy, ýokdy şeýle elçi gowulany sunuguty berilen adamdy, köp elinden hüner gelýärdi. Gözlerimin revşeni bir kanat elden gider. Esasy onun görän halifeleri ägir ýan gaýçym ýany Fakı Ceppar atawly şol adamlar bilen sataşdy. Şu ýerde sunut mekdep açyly, şu telewizionyň ýany 3 ýyllyk bagşylyk. Kur'an-ı Ahmet atawly şu bir baramyzda şonu çağırdy da Kur'an-ı Ahmet'i şunu okardım, yine de bağış sağdanların arasında hatam tecrüben artar, hatam qowzatlar öwrünörtüm diýip Akmırat Şarif halife adamlar, Haparoğlu İşanğulu, Ahmet Aşir, şolar bilen ýygyder ýany ýazgylarda köpüle şolar çaldy, gyjakdy, dutardy. Men bilen gidenler şu esasen şu etraflarda, şäherde bolýan bayramçylyklarda köp ýerde şopon goşunly ýygymçylar bolsa ýygymçylara, tumalarçylar bolsa üstüne gidip köp ýerde aýdym aýtdy. Halkyň köp hag bolsunlarly halifeleň arasynda bol. Şu radio, telewizionyň bagşylyk toplaryna bagş edip alındy. O şeýdip özüni halka alyrdy. Adabra ýaly meşhurlyk kazandy. O etramyzda hormatly bagşylygyň aty tutulan birinji Gurban Mehmet Karajaýewiň aty tutulýan. Bayramdalar Hudaýna darty, Badyr ýaşul bagşylygyny görenim ýany açalan. Bayram durdy Qara Mehmet Halil Mehmet. Şol halifeler bilen bile tirkeşmek, şolaň ýany saşalmak maňa diýmek etdi. Gurban Mehmet'in şolaň ýany oturup öwrenli halifelerden aýdyp meşhurlyk kazandy. Köp halifeler boldy, soň öz halife bolup ýetişdi. Ýa-ni gowy aýdymlar aýdardy, beter arasy gowy çekimli aýdymlar aýdardy.
Yok bu anı yeni not yok hidden sana gelip bir satın alayım canım anda alegi Gözler veye içinin lahan senin otur Gel kavun vaya kes edeni bu bağı dünyanın bar kıydı sana sadağa Mumuyla devlet mi Aynen Kumarlı Can Ümit Geceler ve yapmayan muhalif bilir çeşmenin kötünü kalkında bilir gelir yaşın baş kokulu Harip aşık ve When I go away, when I come out of the hall, you're a good derdir. Adamından çıkan Ay bak Barırı Ya adamından çıkan çoklarım senin mumuyla devletin yerlerim senin adamından çıkan Halife şairlik yolu barada dine ödü yokor hörplü aydınları aytmakla şeklenmeyen ol. Yaş bakşıların daşını üyüsürüp öğröttü. Gaylif bakşı vardı. Tahir Mehmet Nefes, Batır Mehmet Nefes. Şol yaş bakşılarımı da ama Kur'an-ı Ahmet'ten görüldü Allah şol aydınlarını dinleyip şonu öykünüp köp aydınlar bakşılık yolunu olurum düşen oğullar hem şeydi halife şairlik yolunu devam ettirip öğü vaadi uğruna. Bizim milli liderimiz, kahraman arkadağlı firdarımızı köp sağ olsun aydiyan, cağlar sağ olsun, tutyan işleri rovac alsın.
sevdalık var yoluma annen hariten beni yollanma. Birin dağlar bizim dağdan küçüktür, sizin köller bizim kölden çocuktur. Ankara'dan hemen geçip bana çıktır, ben hariten beni yollay. Yoluma beyleri, yoluma beyleri. Ha ha, hey. Ah hey, ah hey, ha. Bu cissim içinde canım anıktır. Yepyenin aşıklığım iyiydi anıktır. Bir kalipten beni yollama. Yepyen dostlarım biraderler kanınlar. Hoşlaşıp anneni yolda tanınlar. Eğer ağır tekrar ağır olurlar ben kalipten beni yollay. Yoluma devleri, yoluma devleri. Ay. Ah hey, ah hey. Ha. Eğer ağır sakta ağır bulunur men hariten men yoldan. Ay yolumu beyleri. Kıllarbatta balamızda Nur Mehmet, Pir Mehmet'tir, Yaşıl Moğolimiz vardı. Ol sağdanlığı etti. Kıçakta yine köpülen toylarda, sıkışedemizde, konsertlerde Baygelli Mehmet deyip bir kıçakçıyımız var. Kıçakta sağdanlığı etti, tutardı. Ben bir yerde sağdanlığı ettim. Kurban Mehmet başı Aşkavat'ta halifaların toyunu, hem halifalar baka, sakağa dağın baka, sakağa ödü. Üstadı Kurban Mehmet Karasayev deyip bir bağısı olmalı. Aydım aytmağa çağırıyat deyip sonra Kurban Mehmet'i özü çağırıp sotayda Kurban Mehmet Takı Halifanın önünü, Ekli Halifanın önünü 4-5 tane aydımı yerine getirdi. Kurban Mehmet'in geleceği var. Doğru ılanlayan deyip Takı Halifanın sonuna veren bakası var Kurban Mehmet Karasayev. Benim özümem sonunda sotoyda bağdım, ben özümem sotoyda eşittim sonunu. Zamana da aydardı, onun esası onun Takağa'nın, halifanın yolları değil. Özünün kaytalanmayacak zehini bilen halkın sevgisini kazanan maksadı. Öğrenen zatlarının şeyle hiç yadından çıkarmazlar. Ürçedenip yaltanman yadaman, hayalisini kaytalap, aydımlarının üstünü katı berk durup işleyen başladı. Onun ehli aydımlarım, yerine düşen aydımları. Yönü on soğukta vurdu, öz ağzından hem eşten öz gurrun veren söz var da, ben şu kör atağın deydi, sağdına deydi, arzulum diyen aydımın neydi, Atavlı Halifanın deydi, şu tane şehit beyt deyip deydi, öğretip deydi, yazga verdik deydi. Sonra arzulum yazga edemedi deydi, Ata Halifanın yakmeti katı kain mollu deydi, Kurban Mehmet'in ayetçisi deyip, sonra at koyup gitti.
yolu kırboldu men bir yolun hayrine barayına attı vadır yaşı bir kırboldu men bir yolun hayrine barayına karanlık gecede kapanilerin yolunu çobanına ayağı birleye bir dağ başında durup ben heyran gözüm töverimde yüreğine gelir ya Yıkıl
Yemin yolun hayrına barayını Bir 1980-nji ýylda Kızlarot etrafynda Damala ansambly açyldy da. Şonda Gurban Mehmet dağ bilen hemmämiz gatnaşyp etraflaryň ähli ýerlerine, vilayetlerimizde çykyş edip kän konsertleri beren Gurban Mehmet. Gahrman arkadaşymyza, herdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Tutýan tutumlary işleri rowaj alsyn. Sağlar sag bolsun.